Täjikistanyň paýtagty Duşanbede Owganystanyň prezidenti Hamid Karzai özüniň täjik kärdesi Emomali Rahmon bilen duşuşdy. Gepleşiklerde esasan Owganystandaky howpsuzlyk ýagdaýlary maslahat edildi. Rahmon geljek ýyl halkary goşunlara Owganystandan çekilenden soň ekstremizme garşy görüşde kabula himayet berjekdigine aýtdy. Russiýanyň Soçi şäherinde prokuratura Olimpiya detgalarynda işleýän guruluşçylary 2 aýdan gowrak wagt bäri aýlyň tölenmeýändigi baradaky aýplamalary deriňäp başlady. Ýakynda guruluşçylaryň biri aýlyň tölenmeýändigine protest edip açlyk hem ýylan edipdi. Tataristanyň paýtagty Gazanda haýwanlaryň hukuklaryny goraýjy aktivistler moda senatynda haýwanlaryň derisinden we ýüngünden önümleriň öndürilmegine garşy demonstrasiýa geçirdiler. Bu çäre Russiýanyň 40-dan gowrak şäherinde haýwanlary berk darasmaga garşy geçirilen ýürüýüşleriň çäginde amala aşyryldy. Ukrainanyň paýtagty Kiýewde daşky gurşaw boýunça ýaşlar guramasynyň agdalary ýolda geçip barýanlary howanyň şertleriniň üýtgümegi bilen bagly maglumatlary paýladylar. Aktivistler howanyň temperaturasynyň gyzmagy bilen goloýdy Kiýewiň eteklerinde hem bananlaryň ýetişip başlajakdygyny duýdurdylar. Siz Azatlyk radiosynyň şu günkü täzelikleri bilen tanış bolduňyz.